Salam mehriban watandaşlar, sagyrygyn oturan musyňyz biziň her biriňizde jan saglyk, rızgal döwlet, bagtyarlyk arzuw edýäs. Bizi bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan beýle murowaj alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehmançylyk datly gepleşigimiziň täze sanyny tomaş etmäge çagyrýas. Sungat jadal dünýä. Sungaty aqwalyny ömrüni bagş edýän adamlar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne has sarpalanýar. Edidar qadağımyzyň tagyllasy bilen halipa şähertlik ýoluny giň uly üns berilýär. Milli saz senedimiz bolan dutar saz guralynyň owazy bagtyarlyk döwrüniň joşuny bilen has belentlerde eşdilýär, ýanglanýar. Oň owazy bolsa adamlaryň kalbyna ýol salýar. Elbetde dürlü ýollaryň iň naýbaşylarynyň biri olam adamlaryň kalbyna barýan ýol dip aýdyp bilýär. Şeýle ýollar öňe barýan, onu da şu döwrümiziň tesine tes goşýan halipalarym biziň ýurdumyzda awraýly. Şolaryň biri Türkmenistanyň halk artisti, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Babarap geňeşliginiň Babarap obasyna ýaşaýan Durdumurat Gazakow. Durdumurat aganyň döwletli maşgalasyna bizim mehmançylyga geldik. Gepleşigimizi şu ojokdan dowam edýär. Anha bu synlaýan dürli ışıklar bilen bezelen Döwrewap owa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Babarap owasy diýilýär. Gündogundan gün wat ýança bu ýerde bagtyar durmuş höküm sürýär. Bu owa häzirki zaman enjamlar bilen enjamlaşdyrylan Döwrewap binalar görüp berýär. Ýaşaýyş üçin Döwrewap şertler döredilen owa ilaty gününden razy. Bu ýerde Türkmenistanyň halk artisti Durdumurat Gazakow ýaşaýar. Durdumurat halipaň qaqasyna Gazagaga diýerler eken. Gazagaga çoponçylyk, ustaçylyk bilen meşgul bolardy. Aýdym sadanam baş çykardy. Qaqasynyň dutar çalmagy, aýdym aýtmagy Durdumurady oglanlykdan aýdym sada emrenlerdi. Onuň ilkinji halipasy öz qaqasy bolýar. Ol yetkinjekliginden sazlary çalyp kemilleşip uraýar. Mektepde geçirilýän medeni köpçülük çärelerine de Durdumurat ýygderli çykyş edýär. Şeýlelikde dutar oň mukamdan doly dünýäsine öwrilýär. Durdumurat aga bizi ýyly mehri bilen garşaldy. Durdumurat aga size köp sag bolsun aýdýas. Ilki bilen häzir maşgalaňyz bilen tanışar. Döredijiligiňiz barada, sungatyňyz barada söhbet eder. Umumyň bize gyzykly siz bilen söhbet etmeklik. Ilki bilen tanışlykdan başlaýaly. Maşgalam ene way. Uljak edym merjan, ikinji edym tawus, üçünji edym ady Humay, dördünji edym Ogulbagyt. Onuň oglumyz bar, oň ady Pirmurat. Oglumyň gelini Aýsenem, bir ogul agtyjagymyz bar, adyny Erkin Niyaz ýöne özüni Ikram Muradam diýip tutýas. Neçe ýaşynda? 3 ýaşy. Çağalar bagına gatnaýar. O häzir çağalar bagına da gatnaýar. Olaň siz dutar çalanyňyzda siziň ýanyňyza gelýärmi? Öwrenjek bolup ýa gyzyklanjak bolup. Dutar çalan wagtym ýanyma gelip oturýar, onuň dutarymyň tapyna tutup menem çalaýyn diýip elimden alýan wagtlarym bar. Olaň siz dutaryňyza gowurýansyňyz, aýaýansyňyz bolan bermäge dödýäňizmi? Dutar senedimi men näme özüm aýap saklaýan dogrusyny aýtsa, onuň käýärym Loranta atyjaklardan ysganýan wagtymam bolýar, bir teresap bolun diýen wagtlamam bolýar. Ýöne saat çalan wagtym atyjaklar gelse daşyma üýşüp oturýarlar, saz dinleýärler. Onuň owaň çağalarym gelýärlermi siziň ýanyňyza? Dutar öwrenjek diýip. Men dutar sunwatymdan başardymdan hem ýaşajyk çağalar gelýär, soraglar berýärler, maslahatlar berip durýan. Öz şagirdlerim barına Göktepe etrawynyň Millet Esmirat adynaky saçylyk mekdebine dutaçy şagirdlerim işleýär. Sazlaryny dinläp bir maslahat berýän.
Durdymurat Gazakow sady öwrenmäge ýüregi bilen ýapyşýar. Arasy asyl nusgasyny çalýar. Onuň dutardan owaz alşyna, qaquwuna, perde basaşyna ussat halipalar ýokary baha berýär. Täze sady işlerini uzaklaşdyrman özleşdirýär. Onu tebiği duygurluğu bilen sydýar we dutaryň inçe tilsimlerini öz şägirtlerine öwredýär. Bugünkü gün Türkmenistanyň halk artisti Durdymurat Gazakowyň özüniň hem şägirtleri az däl. İkinci de. Durdymurat aga, siziň häzirki wagtda hormatly din jalşdadyňyzy bilýäs. Näme bir owaň çağalar gelýän bolsa, şägirtleriniz gelýän bolsa diýmek, siziň maslahatyňyza mätäç bolýanlar. Indi mümkin bolsa bir şu dutar saz senedi, siziň eliňize haçanrak gelip gowuşdy, umman neçe wagtdan bäri şoň bilen meşgullanyp gelýäňiz, çağalaňyzy ýatlasaňyz, muňa getiren höwes aýtsaňyz. Çağalygymdan höwes öredim men şu Kakam Pahirdagy dutar berip ina sutan şeýdip çal bärsini qaquw şeýle qaq diýip elme berenleri bilýän bolyn edil. Men şu ýaşym ýadyma çalak, men 8-nji synpy oturup men Aşgabat şäherine okuwy öredim da dutar sanatyny boýunça bolyn. Ondan öňräkde bu bolýan wakalar. Kakam elme berýärdi diýdiňiz, onuň kakyňyz dutar çalýardymy? Kakam Pahir owa bagşytdy. Öyle gumçyn önüňe çopançylykdan başlaýardy. Çopançylyk ömetdi. Biz hem olan wagtlarymyz Kakam Pahir'e kan kömekleşerdik. Ustaçylyk edip jaýlar amsally kan owada da beýleki ozanda owa bar, başga owalarda da kan jaýlar sally. Ýergödünden özüniň dutary bardy Kakam Pahir'in. Şu saparowlaga da ýanyna sazanarlyk etdi. Gaçakça saparowly şan boly. Onu diýmek çağırykdan siz bagşylar sazanalary görüp Owa men ýergödünden höwesim döretdi. Men şu mektepde oturkak hinglenýärdim. Onuň näme aýdymamy ýa? Sağla köpünglenýärdim. Bolumlamazdan biraz käýin zalan gereklemem bolýardy. Öz ýanymdan bilýänlerine men şol hat ýazyp oturgam hinglenýärdim. Durdymurat aga, çağa kaň arzuwçyl bolýanda, köp zatlar gözüňde jahandan ýa geljekde öz durmuşyň gözüňe getirýäňde, ýa bir belli bir käriň eýesi bolasyň gelýär, ýa bir näçe hunerler gözüňde bolýardanym, olaň içinden saýlap bolanok. Onuň siz diňe sazanly bolmak isledingizmi? Ýok, men şu oglanlarymdan dogry aýtsam, men Kakam boýunmak ýaka okuwmy otursam, çopançylyga da uly höwesim bardy. Men dogry aýdy. Onuň ýöne Kakam maňa maslahat berdi. Özüm şu dutardan gidip bilmedim, oğlum sen bir dutardan okuwa ýerlejek diýdi. Onuň men şonu 1971-nji ýylyň 1-nji sentýabryna Aşgabat şäherindäki Daňatarawew adynaky Saçlyk mektebine okuwa ýerledi. Onuň Durdymurat aga, siz maşgala döwdüňiz näçe çağadyňyz? 6-4 gyzy bardy. 10 çağı. 10 çağı ho köp. Ýalňyşmaýan bolsam, siziň agalaryňyzyň bir açynas bolmaly, belli halipa açynas. Men özümden uly agam oglanlygyndan açynaslyk sanatyna uly höwesi bardy. Amanyl Gazakow ömrüni açynaslyk, açylyk sportuna bagş etdi. Ol hormatly prezidentimiziň halk açynasy ýene adyna münasip boldy.
adam için özünden soňky nesline ya bolmasa öz şägirtlerine bir zat gallyrmak uly bagyt bolup durýar. Ene siz bugun kune bagtly halipa diýip aýdyp bilýärsiz. Köp yerlerde zähmet çekdim. İlkinji bir işe başlan yerlerimin birem şu saçlyk mektebi oturandan meni bir gysga döwür Türkmenistan Döwlet Filarmoniýasyna zähmet çekmek mesir etdi. Ondan soň men ondan Göktepeň Milli Saçlyk Mekdebine zähmet çekdim. Dokma Senagaty ministrleriniň Türkmenistan Halk Artiýasy Cemal Zafarowyň ýol başçylygyna dokmaçylar etnograf folklor toparyna dutaşy bolup zähmet çekdim. Ýene de Newtga ministrliginiň medeni işäwirlik merkezine halk saz gurallar ansamblynyň toparyna maňa dutaşy bolup işlemek mesir etdi. Hemme toparlarda işlän öwrümde eliň dutarlyla. Eliň dutarly günne bir näçe saatlar saat çalynýar. Başylar aýdyma başy goýan. Ya da täze mukam kompozitorlaryň aýdymlary öwrenilýär. Ya halklar ara maslahatlaşylýar. Bu zatlaryň hemmesi bir öz bolşly tälim okuwda. Onuň Durdumurad aga ene şu dutar saz gural üçlük diýibem aýdýarlar bagşylar. Meselem gyjakçy ýene de dutar sazannaçy hemem bagşy bile oturup owadan eserleri ýanglanyrýarlar. Haýsy bagşylaryň ýanyna sazanarlyk etdiňiz? Men şu halk saz gurallar ansambly işlän döwürlemde maňa da şu halipa bagşy sazanalaryň ýanyna dutar çalmak mesir etdi. Nuragdy Bayramow bar, Hojagly Diwanaýew bar, Dörtgüli Durduýew bar. Oral Begnýazow bar, Oral Nefes Döwletnazarow bar, Bigu Elmuradowa. Şu halipalanma şu döwürde şolar halk saz guralar ansamblnyň bagşylary bolup işleýärdiler. Onuň toýlara da şolaň ýanyna sazanarlyk edýärdiň. O şu pursatlaram boldy. Toýlarda da halipalanmaň ýanyna çalmak. Ýana Hommat Jelilew Türkmen topragyna adygan halipalanma bilen bir baglyk eden adamlar bar. Olaň ýanyna da meňe toýlarda da çalmak mesir etdi. Ýene bir ýatlamalar Türkmen topragyny ulu halipalanma bilen işleşen hangellar baldaýadyna da gatnaşmak mesir etdi maňa. Onuň Durdumurad aga siz köp gören, köp toýdur bayramlarymyzyň şaýady bolýaňyz. Halipalar bilen zähmet çekdiňiz diýjek bolýanym. Siz nähil pikir edýäňiz? Bagşy sazanna nähil häsiýetde bolmaly? Men pikirimçe ilki bilen şu halk adamzy, sunat adamzy, köpçüliň adamsyna ilki bilen adamkärçilik mertebesi ýokary bolmaly pasad edýär. Oň sunat derecesinden oň adamkärçilik has ýokarda bolmalymy? Ýokarda bolsa şu has bolýarlar. Maňa şu adamkärçilik mertebeňizi saklamak barasynda halipalar maslahat bererdiler. Durdumurad aga, onuň bizde köpçülükde de ya bolmasa konsert programmalaryna gatnaşmagy baranmyza, ya bolmasa bagşy sazanalar bilen ýazgy edenmizde görýäs. Käbir ýeriniň häsiýetini olaň daşyndan hem öwrenip bilýäs. Ýani aýdaly beýleki saz gurallary erkedýän sazanalaryň häsiýeti daşyndan göreňde başgaçarak. Ya dutar saz guralyny elinde bolan sazanalaryň ya bolmasa şol senedi kesipkär edinen bagşylaryň gylyk häsiýetleri başgaçarak. Şoňa tüs mahsus häsiýetleri bar. Bul şol dutar saz guralyny ýanyňyzda götürýänligiňiz sebäpli şeýle häsiýetdemi bagşy sazanalar ya bolmasa o ýerde başgarak bir gizlenip ýatan bir syr barmy? Men öz dutarçy da men özüm. Kän agraslygy gowurýar. Senediň özü ýaly. Senediň özü ýaly agraslygy gowurýar. Estrada bagşylar bar. Ya estradada çalyan oglanlary bar. Olar otada eýýäm obrazlara girmeli bolýar. Biziň dutar sanatymyzda şu eliň alanda saz çalyp başlandy eýýäm türkmeniň geçeni gelejegi gözüňe gelýär. Türkmeniň dünýäsi açylýar. Türkmeniň dünýäsi açylýar. Dutar sanat agraslyk sadalygy gowurýar. Dutar hünäriniň özüniň talap şo diýip
azap edýär. Hawa onun dutarın owazy iň gowy owaz hasaplanýar. Haçanna dutarın sesi ýanglanyp başlanna iniň dylak diýär-de. Umuman şu dutar sazgıralynyň heňiniň aýratynlygyny hemide jemlenýär diýip aýdyp bilýär. Dutarın owazy öz göz başyny nämeden alyp gaýdýar diýip düşünýär. Men öz düşünjem boýunça türkmeniň öz dünýäsinden, türkmeniň geçmiş tarihinden alyp gaýdýar diýip düşünýär. Şuňa mysal etsegine Hacı Golok saly bar. Ýannym saly bar. Birnäçe böleklerden ibaretde. Usurodum saly bar. Dağarman bar, Bağyrel bar, Bağvacıklar bar, birnäçe Haýtdykan salylar bar. Şu türkmeniň Bular halk sazlary bolup gidiyor. bular hemme halk salylar bolup gidiyor. Mukamçı halipalarymyzam, Mulla halipamyz, Pürlü halipamyz, Jepbar halipamyz, Jepbar Hanzagat, Sarı Täş Mehmet. Öz bile iş ýeşen halipa sazanlarymyzam saz öredlerini, özleri maslahat edenlerini, halk sazanyň bir bölejiginiň alyp şonu işleýärler. Bu kamçı kompozitorlarymyzyň, halipalarymyzyň döreden sazlarym halk sazlarynyň bölejik alyp şonu işläp öz ustatlyklary bilen biziň halkymyza ýetirenler. Durdumrad ağa, sizin dörüdücülüğünüz diňe şu saz çalmaklyk bilen baglanşyklymy ýa bir dörüdjülük ugrundan bir giňmi germi? Mesela maýdaly şu ýanky halipalaryň atlaryna da geçdiňiz. Siz hem saz dörüdýärdiňizmi? Yok, men esasy halipalarymyzyň ýazgylaryny dinläp halk sazlaryny köp öwrendim. Mukamçı kompozitorlarymyzyň sazlaryny men esasy saz çalmak, şonu ýerine ýetirmek men üçin iň bir öňdäki duran wezipeleň biri boldy. Türkmençilikde şu dutar senedi bilen baglanşykly ýa-da bagşyçylyk ýolu bilen baglanşykly birnäçe aýdylan jümleler bar-da. Dutar ýanglanan ýerde gulagyň kesselerem duýmarsyň diýilýär. Ýa bolmasa gulak bagşy diýip aýdýarlar käbir dinleýijilere, sebäbi şu ýerine ýetirilýän sazlary, ýerine ýetirilýän aýdymlary ustatlyk bilen dinläp şoňa baha berilýän adamlar bolýar türkmençilik içinde bar. Onuň biziň hem öýümizde ýanglanyp dur sebäbi kakam köp halatda dutar dinlemäge gowurýar. Edil şon ýaly ähli öýlerde de dutar dinlenýän käni pikir edýän. Indi nähil pikir edýäňiz? Siziň pikiriňizçe şu dutaryň owazyny dinlemeklik adamyň aňyna nähil täsir edýär? Dutar türkmeniň öz milli senedi. Dutar çalnanda men özüm köpçüligiň içinde bolmak köp mesir etdi. Ýaş oglanlaryň şuňa bize oturaýarlar diýip oturan ýerleri boldy. Yetkinje oglanlar bolsa, ýaşylar birazajyk daşarda oýnaň diýmeleri bolýar-da. Yok, men şonu öz gözüm bilen gördüm. Ýaşajyk oglanlar oturanlaryna alyp bize de plan saz çalber diýen ýerlerim boldy. Şu dutar sanatyny näçe tarif etmägedir söz ustatlarym gerekde. Haýsy sazlar çalmagy gowurýaňyz we has ýüregiňizde ýakyn görýän sazlaryňyz haýsylar? Häzir bir ýaýlama taýarlanýan şun kunlarda has köp çalýan sazlar Maral geldi, Hacı Golok, ýannym anjatma Pürlü halipamyň salan gaşlyar sazy bar. Ýarlarymyzy geýnipdir diýär, karar oldum diýär, Göktöpem kam. Bel sazlar men durumşymda has şun kunlarda da köprak ýanky adnaglaryndan köprak çalýar.
dutar sazy guralyny erk etmek üçin esasy näme ulunç bermeli sazanna? Dutar Neçerek wagt turgunlaşmaly bolýar? elime dutar alıp turgunlaşy uğramda pesi saat yarım 2 saat turgunlaşyp gerek bolýar. Özü bilen oýnetdiren dutar diýilýär. Biziň halk sazlamaz agyr. Çalmazy ýerine ýetirmekde gaty ünsle oturmaly bolýar. Şo dutar sazynyň şo owazy ýaly senem şoň ýanyna baranda eliň alanda senem saz bolmaly. Ünsle oturmasaň basymlary öwrenme almasy ýerine ýetirmesem kynýrak bolýar. Elbette dutar ussadyndan has beýikde hazaplanýar-da. Ýöne ussadym şu dutary ýüregine ýakyn görüp şundan galmajagam bolýar. Umal ikisiniň arasynda erjellik hem ýüze çykýar-da. Dutar eliňe alanda ihlasyn erjellik bolmasa, ondan şon dutar ýerine ýetirjek derejen ya şonnaky basymlarda doğrusyny aýtsaň eýem gowşokluk bolýar, kemçilik ýüze çykyp başlaýar-da. Durdumrad ağa, siz megerem hormatly prezidentimiziň Parahatçylyk sazy, dostluk, dogonluk sazy diýen kitabyna okan bolsaňyz gerek. Men hormatly prezidentimiziň makaltek açylyk kitaplary menne bar ýürütdi, sowgat berdiler onu. Şolaram men hiç wagt öz ünsimden düşüremek. Biz üçin şol sunwat derejecilik işgärler üçin ýürütdi kitaplaryny biz dogry okuýar. Şol kitaplardaky şükür bagşyň öz ağasyny, öz dutary bilen bennilikden halas edeni görünýär. Hawa. Bizim dostluk köpürlemez uzak gidýär. Halkymyz parahat durmuşda ýaşaýar, erkin ýaşaýar. Hormatly prezidentimiz, milli liderimiz, gahrman arkadağımyzyň ýol başçylaryna häzir bedew wady bilen öňe barýar. Şöyle hormatly prezidentimiz, gahrman arkadağımyz Türkmenistany bir taraplygyň mekany diýip oglan etdi. Şu zatlaryň aňarsynda da hemmesi türkmen halkyna bolan uly aladasy ýatyr. Hormatly prezidentimiz gijesyny günnüýt edip halkym diýip ýaşaýar. Durdumrad ağa, siz saz çalmaktan başga durmuşda näme üns berýäňiz? Meselem, boş wagtyňyzy näme sarp edýäňiz? Men özüm boş wagtym esasy gowurýan zadym sport, ýaýlymlaryny görmek gowurýan, açylyk barasynda. Ol diňe bir jan koýarlyk etmek üçin görýäňizmi ýa şol sport bilen meşgullanýanyňyz üçin? Men özüm ýaş wagtlarym agam pahyryň ýanyna öz hewesim bir näme açylyk ýanyna kömekleşmäge barardym. Şol hewesimiň edýän zatda, hewes edýärdim. Agam şu wagt arasyndan maňa da şo at mindirýärdi. Şo kömekleşýärdim, ýataklaryna seredişýärdim, arasaçylyk işlerine. Ýaş wagtlarymda futbol sportu boýunça saçylyk mektebinde biziň gowy futbol toparymyz bardy. Dutar sunatumdan başga sport orlaryny men özüm seýýärdim. Näme üçin onda sportdan gitmediňiz? Yo, men şol pursatlar boldy, ýöne men esasy mümkinçilik döredi, ha? Şo mümkinçilik döredi. Onuň näme üçin peýdalanmadyňyz? Yo, men esasy hewesim dutar meni özüne bekçekdi. Men esasy dutar sunatyla gitmäni maksat edindim. Ol ýagdaý nähir bolup geçipdi? Halipa ma'lumlamanyň biri köpetde futbol toparyna şolaň arasyna gatnamany maslahat berdi. Ata Utmurad halipamyz şo wagt sporda olan hewesimi görenler, şo pursat menne başarlyk bolanlar. Başarlyk elbette şo hewesimi ýaşaja olan wagt bolany oglanlar bilen şo futbol toparymyz bardy. Halipamyza aýtdym men esasy hewesim dutarda diýip aýtdym. Onuň şonluk bilen men şol futbol sportumdan açyk sowuldum da.
Ýöne futbol oynamaňyzy beseden edälsiňiz? Yok, onda da oglanlar bilen türönleşik işlemedi, ýaşlara gatnaşdyk. Ýokary okuwjalaryň arasynda ýaşlara gatnaşdyk. Gara bir şu futbol özüniň bir döwrü bar da. Şu döwürlerde futbol feýjileriň arasynda futbol oynamyzy oynadyk. Men öz oglum 10 ýaşyndan futbolu hewasy döredi. Men onuň öz oglum Göktepeň sport mektebine kadir tatip diýerler, şoň eline 10 ýaşyna kadar ewne düşüp gatnaşdyrdym. Şota bu taýda stadionumuz bardy, Ýur Aleksandr Safaryuk diýär. Aşgabat futbol toparyna 16 ýaşynda şolaň arasyna bardy. Maňa diýýärdiler, oglum öwrenýärmi dutar. Ne pirmat oglum men öz akbalyny futbol sportuna baş etdi. Öňkü Halkara Türkmen Türk Üniversitetining futbol topary bardy. Şoň Halkara Türkmen Türk Üniversitetining tarih fakültetine okuýdy, hem şoň futbol toparyny känel oynady. Häzir oglum 17 ýaşyndan bäri Türkmenistanyň milli çempionatyna oynýar.Inem häzirim şo özüni futbol sportu bilen ýoluny dowam edýär oglum. Siz häzirki wagtda futbol oýnaýaňyzmy? Yo, men häzirini birazajyk ýaş ýokarlaryny azad edýär. Ýöne tomaşa etmän gowarýan hormatly prezidentimiz owalarda gowy sport toplumlary boldular. Biziň bärde ýokarlygan toporlar duş geçirýärler, görmäge barýan mektep internat gurnaly. Ýaşazyk oglanlaryň futbol topary bar, men olary görmäge barýan. Hormatly din zalysy bolsam men özüm oglanlaryň arasyna bir barýan, görýän, tomaşa edýän, türönleşik gutarýança oturýan günler mümkin bolýar. Onuň Durdymurad aga, siz özüňiz çağalar gowarýaňyz öýdän. O men özüm çağalar bilen işlemek, oturmak, güýmenmek ol men bir durmuşymda o da bir esas ornuň birini tutýar. Indi siziň maksadyňyz näme? Durdymurad aga, indi şu ýaşdan soň öňüňize goýan maksatlaryňyz barmy? Öňüňize goýan maksadym meniň bir hormatly prezidentimiziň bize owaz teleýaýlymyny açyp berdi. Mundan buýana ben maksadym bir elim dutarly, güýjüm gaýratym marka hormatly prezidentimiziň bize şu döredip beren şu ajaýyp mümkinçiliklerini halal rahmet bilen jogap bermek. Men ular duýmuşam. Täze ýazgylary ýazmak maksadym bar. Häzir işläp otyryn. Häzir şu dutarsyň otunda halipalamyzdan galan gowy sazlar, ulul sazlar, ýa adnaglan sazlar bar. Nesip bolsa menem mundan buýana da öz rahmetimi gaýgyrmaryn. Hormatly din zalysda diýip oturman, bilim uşap, sazlam çalyp şagirtlerim bilen häzir teleýaýlymlarda çykyş eder. Durdymurad Halipanyň dutarynyň owazy ýurdumyzdan alyslarda da ýanglandy. Ol jadily senedi bilen Özbegistana, Gazagystana, Russiýa Federasiýasyna, Şwitsariýada çykyş etdi. Edwer sazyna hormatly prezidentimiziň döredijlik işgärlerine sahawatynyň çeksizligini, özüne berilen hormatly ad üçin döwlet başdatonmyza alkyş aýdýanlygyny, gahrman arkadagymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly beýik işleriniň ruwat çalmagyny dilek edýänligini tekrarlady. Hormatly prezidentimiz her bir raýatlar üçin, her hünärdaky işleýän adamlar üçin gowy şertleri döretdi. Gowy mümkinçilikler döretdi. Hormatly prezidentimiziň şu aladasyny biz şuň konuda hormatly prezidentimiziň halk artiýasyna şahser paýyna münasip boldum.
Şoň üçin hem hormatly prezidentimize ýene bir öz adymdan we maşgalamyň adyndan köp sag bolsun aýdýan, il halkym diýip ýaşaýan gaharman arkadamyň ýaşy dok bolsun. Gelecekde görjekde şu ilimiz günümüz üçin tutýan tutumlar hemme rawaj alsyn. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun Durdymurad aga. Bizem siziň arzularyňyza goşulýas. Siziň hem janyňyz sag bolsun. Hemişe bir zähmetiňiz bilen halkymyzy, öz şägirtlerinizi begenlerip durun. Ondan näme bizem siziň gapyňyzdan diňe toý diýip geleliň, toýlar toýulaşsyn. Alan hormatly adyňyzam gutly bolsun. Höwri köp bolsun. Aýdanyňyz geldi. Anha ediz watandaşlar gepleşigimiziň şu gedekki sanyna Türkmenistanyň halk artisti Durdymurad Gadakowyň Agdywer ojagyna mehmançylykda bolduk. Biz de ýene bir ýola gepleşigimiziň ahyryna dünýädäki gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işler mundan beýle rowaj alsyn. Arzularyňyz hiç wagt ýola daşmasyn, mehriban ýylaşlar. Goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeli menziline barp ýetsin. Hoş sag bolun, ediz ýylaşlar.